Ay bir ay ya bolon neldir? Bir 20 yaşa yetip baryan bir yaşa oğlan erti namazdan çıkılan vakt gün ya doğuptu ya doğmaptı yukarı otaqda yanıma gelip bir sorağım mı dedi. Ne mi sorağım mı? Ey imanlı doğalla, ey Müslümanla, ey cavan dost. Bir sorağım mı diye. Ha sorağım ne mi? Ahuncan min işi dedem, peder, dedeme eğer men dede diymesem günahkar olur mu? O belli de birdat aytacak boluyor da bir gurrun aytacak boluyor. Yok belli ki dede kelime-i ihtiram Türkmen diline dede diýýardylar. Men näme diýip belli diýen sen sorağın? Gelşikli soraq dabi. Onu ahuncan men özüm bilip bäri, özümü düşünüp bäri, dedemden şu mahaletçili dedelik görümek kıyamatta da men şunu aytacak Allah'a diye. Yani näme dedelik görünek? Bir gezek men bilemek diye, hamana 18, 19, 20 yaşındaki oğlanla bir gezek men bilemek diye ayarlığınım, özüm, enim üyüşüp de dedelik bilen bir mehabbetleşen bolýar. Hiç men bilemek diye. Hop makti men şonun dedelik görmenlerin nämiş galyba men şoňa dede diýjek däller diye. Nämeden şeýle şeýle bolýaşy? Ey cemaatla, ey Müslümanlar, ey haklı zamanına yaşayanlar, şu adamlar Allah gurrun verilýän zatlarmışlar. Ya eyni haklı mı şuurun? Ya eyni din mi şuurun? Delili näme şoň şey diye? Delili görünüpdi da. Dede hamana bir dede derden ki din näme? Ahun, molla, halal haram elin mulakko berýärlerden. Ol hamana şu dede 40 yaşında ya 45 yaşında diýýler. Şu oğlulukdan zindigiye gireni veri ya girmeden öwünçe bir günahları giripdir, haramları giripdir. Häzirde gezip da oğlun şondan bizarı vardı. Onun için tamam bernaması daşarda. Tamam vücudu fikri daşarda. Onun hanıvadı basın bilýär da. Hanıvadı basın bilýär. Ol adam yanqurrun ha. Halkın gözünden gaçýar diýmeýänmi? Halkın öz erkoğlunun gözünden gaçýar. Hazreti Sa'di aleyhirrahmeh Allah ruhun şad etsin. Huday cayın cennet etsin. Huday cenneti firdevs ata etsin şoňa. Bir gurrun aydypdyr, bir beyt, bir qoşga aydypdyr. Ey altynyň suw bilen ýazyp goýmalylar. Näme diýär? Ne hergiz şenidîm der umri hiç ki betmertra niki amet bi piş. Ne hergiz şenidîm der umri hiç ki betmertra niki amet bi piş. Sa'di näme diýär? Ustad Suhanner Sa'di hemmek tanıýandyr. Mesre gidipdir gezmäne. Hindistan'a gidipdir gezmäne. Sa'di diýen adam hewre köfüren adam. Bir Fars bir ýurtlarda giden adam. Mekke Medine giden adam. Hewre verin haklı adam. Oň üstüne alymmışdy. Oň üstüne evliya adammışdy. Şeyh Şahabuddin Suhrawardi pirin sofstymışdy. Şeyh Şahabuddin Suhrawardiň sofstymışdy. Murşid Şahab diýip Bustan-ı Sa'di'de aýdýandyr. O näme diýär? Ne hergiz şenidîm der umri hiç ki betmertra niki amet bi piş. Ey diýipdir men eştemak da diýipdir. Şu bidirek adam hiç şoň alından gowluk çykmýar. Ne bir adamdan hayır doga alyp bilýär. Ne bir şejerek gowluk meclis netip edýär. Ne bir nurly, bir imanly gow adamlar bilen oturşyp bilýär. Ne bir Allah'ın razıçılığıdır diýip bir elinden, dilinden, golundan ne maňa gowluk gelýär. Ay şoň alından şu sogaply, imanly, nurly zat hiç alından çykmýar da şol adamyň diýipdir. Ne hergiz şenidîm der umri hiç ki betmertra niki amet bi piş. Şu bidirek adam günahın içinde gezýän adam alından hiç sogaply zat çykanak da diýipdir. Bir alının ewinden gowzat çyksa da bir bahana bilen şondan gaçýar da şo. Nesip etmeýär da şoňa. Näme diýip pikri, zanni, päli